Assalamu alaykum. Hormatly yurtdaşlar, saparaga saňa da salamu alaykum. Waleyküm Halmurada, boğumusun, bağımısın. İyileşler salam. Buyur Halmurada. Saparaga bugün seni ekrana çağırmamın bir sebebi var. Birinciden bir näçe wagt boldy ikimizin kilitde çykyş edip bir söhbetdeşlik etmände. Sana gördüm ol 3-4 hepde geçip barýan ýaly. Be. İki çak söhbetdeşligimiziň bolmalygyny. Ýöne iş üçin ýeterlik. Şoň üçin indi şuň kugun men size çağıran bir tema var. Hatta iki tema var. Birincisi dünkü şol Watan Satan programmasyny o Lellemin ogly Serdar Russiýadyň prezidenti Vladimir Putin bilen telefon arkaly gepleşik geçirýär. Şo taýda bir-birini gutlaýarlar, mübarekleýärler, o jan saglyk arzuw edýärler. O iki taraplaryň gatnaşyklardan ören hoşallygyny iki döwletiň arasynda edilýän ullukan işler var. O planlaşdyrylýan alyp barylýar. O biz şondan köp rady edip iki tarapym şonu aýdýar. Watan Satan programmasyny berýän habarlar. Ondan soň şo ýerde ýene de bir zat aýdýar, emedýär. Şu diýär Russiýadyň premier ministri Mikhail Mishustin ozal şu gözüňe tutulşy ýaly şu üstümizdäki aýyň ýagny ýanwar aýynyň 19-na 20-sine ýagny ertir şonuň resmi viziti bolmaly Türkmenistan. Ýöne şu vizit barada bellek geçmelden ozal şular kelam agyz ýarmadylar ýa öňünden aýdylan zat ýok. Indi bir gün öňünden aglan edýärler. Indi Russiýa Ukraina bilen uruş alyp barýar. Bütün dünýä Russiýada garşy tapar. Indi bu sanksiýa üstüne sanksiýa, ýa 9-njy sanksiýany giyirdiler. Ondan soň ol premier minister Russiýadyň Mishustin. Ol iki güllap näme işi var Türkmenistanyň? İki gün ýatarýar o taýda. 3 milyona ýetmeýän ilatyň içinde näme çözmeli ol strategik planlamy ýa bir aýdyly bir geografik planlamy näme var o taýda? Şoň üçin şu taýda häzir ikimiz şu soraglara bir topar jogap tapmakçy bolýar. Birincide näme üçin Mishustin gelýär? İkinciden näme üçin şol Russiýadyň prezidenti Türkmenistanyň ýakasyndan ýapyşyp ýaty soňky bir ýylda hasam anyk we açyk görkezilip durdy. Kim-kimiň guly ýa kim-kimiň hojaýyny. Indi şu meselany Mishustiniň gelmegi bilen o taýda aýdýar da bir topar ýanky Mishustiniň ýeközde bir topar hökümet agzalary. Şol sanyny da ýanky Türkmenistan bilen ýygy gatnaşykdy ýa ýakyn gatnaşykdy duran Russiýadyň oblastlarynyň ýa-ki welayet ýol başçylaryň ýa gubernatorlaryň gelmegine garaşylýar diýär. Diýmek, şol gubernatorlaryň biri Türkmenistanyň iň ýakyn gatnaşykda bolup duran bir ýa-ki Russiýadyň Astrahan oblasty. Şonuň gubernatory ýany ýakynny Krasnovodskda bolan duşukda şol Aliyev bilen Erdogan Lellemin ogly üçe bir şertnama ýa bir guwanama baglaşdylar. Şu Kaspy denilen işläp düzmek barada Kaspynyň aşagyny turba geçirip gady Azerbaýjana soň ýanky tanıp demesi bilen turbasy bilen Türkiýanyň üstünden Ýewropa çykarmak bar. Şoňa şunu sen etmersiň biz ýol beremdik ýa ursat beremdik diýip barmagyny çomoldyp görlen ine şo ertir Aşgabatda geljek Astrahanyň gubernatory. Ine senin taparagy senden sen görýän bilýän zatlaryny ýa bir oý pikiriň şu mesele barada aýdyp ber halkymyzyň dinlesin. Ya sağ ol Halmurada, sen taparaga bawarapylary gowtanýany bilýän öýden. Hawa. Şoň üçin çağırdym da sen. Sağ ol. Näme men bu aýdan zatlaryň dogry, oňa hiç nemesi ýok. Ýöne aýdylmajak nemeleri nemeden men bir biraz gildirek nemeler bilen istalşýanymy bilýänsiň. Bizim ikimizin nemesine göre. Ortaýda ullukan bir iki tane soraw var.
Galan 3, 4, 5, 6. soralyň hemmesi ikinji, üçüncü planlarda olaryň möhümdir elbetde. O birinji nembeti ine Orsiýet Ukraina bilen uruşýar. Uruşýar, soň esker yetmezçilik nembeti bar. Ýani bir mobilizasiýa etdiler, o ikinji sapar edýärler, nem uruşylan etdiler-de. Soňky nemede. Ýöne mobilizasiýa edileni bilen hem mobilizasiýaň bir uly problemi bar. Ýani mobiliziýerler adamlar bir ýerde ýani poligonna neme geçmeli. Taýinlik Turgalleşik geçim. turgunlöşük geçmeli. O da 2 ay, 3 ay, 4 ay ýa-ni oňa maksimal bir nemesi bar. Bunu spesialitler kän gurrun edýändirler ýöne beýleki normal watandaşlar, illeşler, adamlar kän üns berýänler. Gorluşka diýär-de, ýani nemeň küýşäň bokurdogy wada. Şondan küýşene hele gulgurun şu bokurdogyň agramyndan neme geçýär-de. Şol ýani mobilizowun adamlar 1 million edende Orsiýetin şu wagtky öz territoriýasynda şolar turgunlaşdyryp bilýän nemesi bir 200 000 näme ýetýär-de şondalyk bu nemesi bar. 120-200 000 şondalyk maksimal nemeden. Ol ýani uruş nemesini üçin ederýärlik neme ýetenok, şoň üçin Belarusiýany ulanýarlar. Belarusiýada neme edilýärler. Onu eşdiýänsiňiz, görýänsiňiz. Şo meseleň birem neme Türkmenistanda bizim ikimiziň berýän nemesine görä şondalyk bir problemalar bar. Şony ýola goýýarlar, goýjak bolýarlar. Bunu siz belki de eşitmeňiz mümkin bolmaz. Sebäbi bu zatlar girli neme edilýär ýöne. Yerli halk üns berdi. Ýani gelip gidýän nemeň nemetinden neme edip bilersiňiz. Deňiz bilen gelip, deňiz bilenem gidip bilýär. O Türkmenistanyň adam barmaýan ýeri gatykende. Neme o samolyot bilen gelip samolyot bilen gidip bilýärler. Şol ýalyk parom bilen gelip parom bilen gidýärler. Ýagdaýlar bar-da. Şol iş bir nemeti şol. Şony gürleş prinsipialna gürleşendirler. Ýöne şony o da bir iş, ona guramaçylyk bar-da. Ýöne buňa ykysady forum diýip buňa perde diýerler. Gelim gidim bolup durýarlyk, demeler ýalyk. O forumyň nemetini arkasynda oldurýarlar-da. Ýöne etat meselelerini bir şol, ikinji hem Orsiýet sanksiýa aşagynda-da. Şo sanksiýany dilme, böwtük geçme variantlaryny Gazagystan bilen işleşip ýöler. O yerbet o nemeti neme däl, o käýe ýerlerinde Gazagstan bolýar diýä käsinde de bolanok diýä yerli ýagdaýlaram bar. Şonyň demesini Türkmenistan bilen neme diýerler. O ýene de üçüncü bir neme bar. O da Özbekistany terbiýeleme üçin, onu Hytaýy terbiýeleme üçin ikiden Türkmenistandan gaz alýar. O şo gazyň soğuk sebäpli, gyş sebäpli, ýene başga neme, şonu ýani obýomny kiçeltmek, petertmek, atom ýa diýersiň, o ýani bitýä näme diýip bilen demämizde parafin bar. Şo parafin tutýa edýä diýilen bahanalar bilen olara da göz dağı bermeliler. Siz biz bilen demetmeseňiz musluk biziň elimizde diýip Orsiýetin elini işlendirmeliler. Şonu alak bir 3 sanak bir de gelýän, bir ikiden gelýän habarlar demetinde. Şonu alak neme bar-da. O bir
sizin bilmeyecek yer altı, stol altı ya da gizli edilecek bolyan nemelen meselesi. O. Yönü dünya görkezme üçin ne Türkmenistan bizim dememiz näme diýen biz bir guberniyam diýalak bir ştat o şoňa näme diýsek bizim nämämiz geçýär diýip bu Hytaýa da näme Özbekistana da näme gözdagy edýärler de özbek doganlarymyzdan bunu bilýändirler, düşünýändirler. O Türkmenistanyň arkadagy bar bolýan o arkadagy sizinki däl. O arkadagy diýilýäniň ne bizim şu aýdýan zatlaryň hemmejetiniň suwutnamasy ne şoň öýleri suwut edýändirler. Biz bunu barmamyzdan sorup çykat birini ýamanlamak üçin emetmek üçin aýdylýan zatlar däl. Türkmenistanyň erkinligi ýokdur. Yurt sizinki däldir. Ýurdun strategik baýlyklary bardyr, yer asty, yer üstü. O da sizinki ýalakdyr, bolýan sizinki däldir. Umuman ýani Türkmeniň ýurdy sizin ýurduňyz däldir. Resmi nemede o şeýle ýalak bolup görünse-de siz bir nemesiňiz, näme diýeň. Yani perde ýalak bir zatlar, halk bar şu taýda ýaşaýar diýip, eýeler şolar diýip görkezýärler onun eýelerini kimdigini. Ya şolar şeýle näme. Men demediýän demem, aýdyp biljek demem şu, näme halmyradaga. Bulan hem bejetiniň aňyrsynda o ýani bir faktlar var. O bilýät, onu görkezip durmada gerek gel. Gördüm dünyada hemme yerde yani sanksiya koyulup demedilýän neme o döwlete onu terror döwleti diýip elan etdiler. Daýem bir tribunala çykarmagyna sähel wagt galdy da. Şunu Türkmenistan bu joga açyk garşylýan bolsa onu Türkmenistan şoň hataryna girýärdi. Yani şeyle dememiz var bu kıynaşlı bu katı yanlış zat bu edilmeli zat değil yani milletin önündeki dönüklük diýilen zatlaň demeti suwutnamaty şudur. Biz Türkmenistanyň döwleti ýok diýär. Türkmenistanyň döwlet institutlaryň işläni ýok. Oňa da ne şu zatlar suwutnamadyr. O konstitusiýasy işläni ýok. O da ne şu zatlaň öz suwutnamadyr. Konstitusiýa bu zatlary ruhsat bermesi mümkün näle. Ya halmyradagy men aýtjak zatlam şu. O ýene-de soragyň bolsa, ýylleşlen soragy bolsa jogap berer. Bu ýaşdaýda ýurtdaşlarymyza ýatladyn tapara. Eger şu gozbolýan mesele barada soragyňyz bar bolsa, mana ýazyň öwüs bilen jogap berelim. Nuştaýda sen aýdarlyň üstüne biraz goşmaça bir zatlar goşup aýtmakçy bolýan tapara. Şol ýanky sen aýtdyň da şol harby türgörleşik bazasy Türkmenistan üçin olur üçin bir amaty we oňaýly hem ýylyn şertli ýagdaýda bolup geljek. Ol hakykatdan şeýle. Türkmenistanyň gaty uly territoriýasy bar. Gidip ýatan gum, dağ, çöl, nersin? Onun Sovet tehnikasy bar da. Ondan olurda Sovet tehnikasy bar. Sovet harby poligonlary bar. Ne sen onu bilýänsiň. Bäherdeniň etegine kelete diýip ýer bar. Şol döwür şu taýda ýanky Turkbo diýse Türkistan harby okrugynyň ýanky o taýda 3 armiýa ýerýärdi. Şu 3 armiýa goşuny gelip şu taýda her armiýada da 3 diviziýa bar. Her diviziýada da 25.000 adam orta hasapdan diýmek o 75.000 adam bir diviziýada, o armiýada, o 3 tane armiýada da 10 persona ýa 225.000 adamy kabul ederlik ýa şolum türgönleşik geçerlik ýagdaýy şerti bar.
Türkmenistan yankı Kelete poligonu, Kızlarbat poligonu, Krasnovodsk poligonu. Ondan yankı Aktepen türgölleşik lageri var, harbuçorlar üçin. Şol poligonu uçup Hatayda bombalamak, ýa-ni etmek, türgölleşmek, yankı ýaş löçüklere öwretmek üçin. Tankistler, artilleristler, zenitçikler, adyna alan harby bölümlerin hemmesiniň türgölleşik geçmäge ýeri bar. Ondan daşgarynyň dagyň içinde jürgeler de bar, gumyň içinde de bar. Şonuň üçin bulara geçirmek gaty ansat, ýani Gökmen ol göze görünýän ýere Krasnovod'a goşun ýa tehnika sürmek gerekken, ana Astrahandan çykdy, şu güne gubernatorum gelýär da. Şu çyksa gelip Bektaşda dursa o taýda diňe ýankı yer asy, ýankı magdarlar gazylmaly, bentanit, argelit, duz, olbi. Onuň şu taýdan çykyp bine gidip beten çöldük täsirli. Onuň ýany şu ogly gidip men harby türgölleşik geçirýän Kaspien kenaryna diýýäni diýmek bilen şu Orstiýetin goşuny üçin ýörüte poligon şu taýda taýýarlapdyr diýip aýtmagy bizeni esasen berýär. Ene beýt harby poligonlar bardy. Indi ikinji şol sen agzap geçdiň ikinji sebäpdi Özbegistanyň gaz meselesini gysylýardy. Ol hakykatdan hem şeýle bolupdyr. Orsiýet nähile mal saýsy bir ýollardan Özbegistany hem Hitaýdan aýyrjak hem özü şonu jedalandyrjak bolýar. Desäp Mirziýowyň käbir edýän siýasy hereketleri Putiniň hoşuna gelen. Ona aýtmak gerek. Özbegistanyň şu 34 million ýylaty bar. Orsiýet Özbegistany akdyrýan gazyny kemerdipdir ýa-da kesipdir dol. Şonuň üçin Mirziýow mejbur boldy goşadyrnak üçin näki dogany Gurbanoğlaýy tutup şonuň gazap. Bulan ýüzünden geçip bilenler, pulundan hem geçip bilenler, razylaşýar. Ene bir hepden içinde şol 4000-5000 gaz akmakyny Moskwadan buýrup gelýär, bularym ene tehnik sebäplere görä dip ýanky gaz turwany ýapýar. Ukraina barýar. Ene şu maha şu kullarda Özbegistanyň halky buýup otyr. Bir Türkmenistan kwarda gurulmadan da goňşy döwlet. Özbegistan ma. Şeyle. İki ay bolana atasy baryp o taýda Mirziýowyň elinden orden aldy ýa-da Turanyň birligi üçin ýa-da bitiren hyzmatlary üçin ýa-da Erdogan bilen ikisi bir hatarda. Ene bulan dogan bolşam şuňýar, Turan bolşam şuňýar. Ene üçüncü mesele ýa-da üçüncü mesele men gaz barada aýtdym ýurdun için sen ýa-da tribunal barada aýtdyň da. O bütün dünýä şuma halkary tribunalyny geçirmäge taýýar. İkinciden ýene de üstüne goşmalyda häzir Birleşen Milletler Guramasynyň nowatdaky sessiýasyny Orsiýady Birleşen Milletleriň Guramasynyň hataryna çykarmak barada mesele goýulýar. Hem Milletler Guramasynyň hataryndan hem de ýanky Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Şurasynyň hataryndan çykarmak. Sebäp Howpsuzlyk Şurasyna veto diýip ýanky hukugy barda. Haýsam bolsa bir döwlet 6-7 döwletiň kabul eden kararını ýok men garşy diýse şu karar kabul edilmeýär. Orsiýadyň şuňa hukugy bar, sebäp ol SSR-den galan hukugy özüne aldy. Ene şu zatlarym mahrum edilmek üçin Orsiýady ene öňümizäki sessiýada garaljak. Şonuň üstünde olurýar. Sen aýdarlan. Enne ikinji mesele tapragy men olun öz çykyşymda aýtyp geçdim. Aýyň önmerine Gurbanoğlu çykyş edip ýanky halk maslahatyny hem meclisi hem geňeş diýip atlandyrdylar. Onu bundan 2 ýyl moruna gynta. Hamala ine dünýä ösen döwletleriň mesalyny iki öýlü, iki jaýly, iki palataly parlament aşaky we ýokarky öýü diýip ýanky Orsiýadyň emäňbi Amerika senaty ýa Orsiýadyň federasiýasy bilen dumasynyň mesalyny ine şolar reali. Bizde de şo bolsa ne dünýäde iň gazanlan üstünlük diýip agdym köpürjükleri döwüşini urup ýar etdi. Ene Gurbanoğlu şonu bir kabul edýär. Ine onuň näri 2 ýyl geçene ine häzir aktor tüňtere konstitusiýany täzeden ötgetmekçi boldy. Näme üçin? Diňe bir maksat bilen şol öz saýlan 56 sany deputaty halk maslahatyna saýlanan adam özü bilen 56
ol meclisin 125 deputatynyň garşysyna hiç adam däl, eger ikisiniň arasynda ýerde geçdi bir çatmışyk emele gelse. Kanun tarapdan mysaly diýdi şonu. Hyýalymyzda. Bolar bolmaz ol başga gep. Ýöne. Onun için maştap der. Yani gowrun der gurban ol için. Ol aýdan sözüni ağzyndan çykmaka ılgap görün. Ine iki satana salam berip görüler ýerine ýetirýärdi. Inni ol wezipe oglyna geçdi weli. Olar inni ýüzüne aşak salyp däl oglyna dikanalap berediýän başlyklaram emele gelip başlady. Dep olu billiler. O lellimiň ogly özünden beter tentekdi. Inni bil şo ýygyny alybilen hakda tüýkürün. Men prezidentlikden ýadadım, garradım, ýaşlary ýol berilip getip oğlum sokdy şota. Indi oğlum hiç dat başaranak. Oğlunun öňünden ılgap özü gidi. Ýöne halk maslahaty diýen 56 adam hiç dat der. Oňa näme gerek gurban bolar. Ol şo Niýasyň döwründäki ýanky ol 2400 adam halk maslahaty gerek. Şonu el çarpyp ayak tapırdadyp gowully bilen şu ağzından çykan sözi kanunlaşdyryp duran näpir tapar mahluklar var. Hökümetiň işgärleri, büdjet işgärleri, ýazyjylar, pozujylar, jurnalistler, aýgaz bir ýerde muğdiýen bar bolsa, eline emeliýeten bar bolsa, arçylar diýdi, hakimler diýdi, ministrler diýdi, oň orunmasarlar. Ine şu ýygyny komanda jemi 2400 adama işini ýanky pampersli ýaşylar var. Ateň sözüň bilen aýtsa, garrydaýdalar var ankasaşa. No, ine kalorit üçin olar birinji ýatda oturýarlar. Ine şo maksadyny ana seredin ine şu taýda ine şo kartinka goýulsun. Seredin Gurban oly nähili halk maslahatyny isleýär. Şol ýanky Sapar Murat Niýasyň şan şöhratyny gazanmak üçin ýa şoňa ine görüklik edip ondan bolyny gurmakçy da bilemek 2400-de durarmy ýa köprek bormy onyň aýyň 21-ne belli bor. Ine şu barada Sapar näme üçin şeýle edildi? O zaman konstitusiýasyň ady bardy, özü ýok. Binahil haýrlyk bolýar halkymyzyň ýa döwletimiziň garşysynda. Enne şu geçen 32 ýylda 1 milliardyň özüni 9-njy geze konstitusiýa ütgedildi. Binahil boldy. Bu islam wagty ütgedilýän kanun näle? Özüm baş kanun, esasy kanun ýa-da düýp kanun. Öz çykaran permanent ütgedip biler elbetde. İslam wagty ýöne ol baş kanuny elurmaly adam da özüm yekelikde alyp bardy şo bütün meclisi ne bilsin karar kabul etdik. 4 san adam görüldi ýa. Şo da oturan 180 mir adamdy. Olaryň öňünden taýýarlan aglyna diýjegi eline ýazyp berilen kagazy berilen adam. Ene şo 4 adam Gurban Ulyň isleýi bilen bütün Türkmenistanyň konstitusiýon guruluşyny çeppe tersine şöwrüp otdy. 5 minutyň içinde ýa ýarym saatyň içinde. Şu arada Taparazenim öz pikirini aýtdy. Bor, Hanrada näme gowy atlatyň konstitusiýon guruluşynyň ýokdugynyň açyk tutnamasy bu ken başga näme de gerekken. Türkmenistanda konstitusiýon guruluşy ýok. Hökümet diýenem hökümetler bu bir ýanky jenaýetçi bir topar. O ýurdy eline geçiren jenaýetçi topar. O ýanky şu bolýan zatlar wada. Şu atlynda, ýani Türkmenistanyň konstitusiýasy işleýän bolsa, şu atlan hiç biriniň bolma mümkinçiligi ýok. Gadagan. Konstitusiýa, hukuk, şoňa ýani baş kanuny şoňa urusat beren okda. Bularam ýani prezident bolsalaram şolar ýaly karar alyp bilen ok. Ýani ähli dünýä tanqid görülen o jenaýetçi bir döwlet, terrorist döwlet diýip bilen etdiler de şu. Şonu ýani meclisten ruhsatsyz ýa-da ýani halkyň nemesi torulmadan bular ýalaklarda girişmäli. Haky ýok da mümkin emde. Şoň üçin biziň aýdýan zatlarymyz hem bejeriň hukuknamasyny şolar öýdürip hukuk edip oturanda. Bizi ýani resmi gurama däl, näme däl diýip bir ýani sözlemimizi bir näme almadylyk üçin her türlü goýunlar edýändirler, onu görüp öğrendiňiz. Olaň markasynda kim bardygyny öýde döwürýändir. Ýöne ýani
Yetkeri neme oyuncu yine de bir radiyattan çıkartların. O da biraz gildirek bunu son demetmedim. Ne Ukrayna ya uduyun mendilli ya ağır yarakları veriyorlar. Ne ortaya dıgam yani ağır nemeni taşıyan yani ulu bombalar taşıyan neme yürüyte bir uçak flotu vardır. Onu hem aeroport kabul edenlerdir. Biliyor musun? Yani 3 tane aeroport var onu da hem becetinde de yani Ukraynalan dronlar mı nemeler mi yetiyede o şonu şu flotu Blagoveşinsk deyip o Amur deryatının yanında uçurdular da şu an. O tabii o tamarotluğun tunesi diye mi şu an edildi. U-95. Onun sahanı belli. Şoları yok eden son onun ortayadım o yani şoları alak nemeni atomlu bombanın da sadece nemeleri yok oluyor da. Çünkü ne bizim Aktepe onun kıratında da o saki yetkili aeroportlar vardır, aerodromlar vardır. Şu tamalotları kabul edip bilen olmalı. Ben düşünüşümce. Ne şu mesele var. Yeni de bir mesele var. Kapıdan orsiyet yani neme fırlatayandır. Denizden dipneme diye de. O deniz mi ya da hava nemetinden ulunuyorlar mı? O doğru neme değil. Yönü Kasp'den uçuronlarına yani Ukrayna'nın hava koruyucu nemeleri tutup bile nokta bir küçük devletin üstünden geçip diye de. Ola Kontrollerine de yetişen o nemedi. Ne şu zatlara ne Kasp'in teritoriyası ne şu respublikaları değişliği ne şu zatları bu şeylerde etaati nemeleri böyle kalan iktisadi forum o bu dağıt olurum yani halk matlağa diyalak bu perde bu dağıtlan oyunda neme o soğukun doğru yıkılıp o deme var bu dağıtlara gol çektik eğittik beyttik diye onun arkasından gürleşilen etaati nemeler şu onun yine de bir neme bu da bir atı önemli mükemmel onun ağda koğur yani ortlong yani ortel Sovet nemesinin türmelerin içinde bir neme Pulugnan diye de apşak değil yani apşak. O ne bunlar ortlar short sistemi bilen işliyor neme ortaya neme. Bunlar da Pulugnan apşak diyorlar da. O ne kurban ulu neme yani alan ordunlar var. Ordunlar muhteldir. Hem bezetinin nemesi şu apşağın nemesidir. Yani simvoller. Çok ağırtında 3-4 milyar dolar pul yatandır. Kurban eli orijinalli mi? Ya elini yüzük taktı mı? 3 milyar da var mı? Çok gol demedi. Orta tölemeli. O şol ne apşağın nemeleri on şeylik neme diyorlar da bulur. Ne o yağda madır iyilesler ne bu oyunlar şeylere oynanıyor. Yani Türkmen halkın bu zatlardan udokto o kıyıdan sağım yönü görgüsünü bizim halk görüyor. Halk bu zatlara hiç tehir yani demeti yok sebebi o parta yığılayan yerde o yani siyaset görün edilen nokta. Yaka siyaset değil. Hatay'dan yani programist çıkmaz. İnjiner çıkmaz. Samalot yasan varsın. Maşin yasan varsın. Robot çıkarmarsın. Drone çıkarmarsın. O da atları düşünmüyorsun. Onu diyemedin. Sen partayı yani. Okun dereğine, demen dereğine, ödün geliştirmen dereğine partayıdır. Onun için bunu yani 1881. yıldan beri partayıdır yani. Bizim nememde. Yani biz o yaşlar bilen guruluştuk. Yani tarihin emelleri var arada. Yani tuğrotlu nemeleri gurkuluşlar. Şular. Gelende neme iş bilen meşgul olup başlattırlar. Yani ortaya yani ortada yani basıp alıp
başlan günden başkap bunu. Ortadan koloniyasızlığını öğedileri. Yani. Yani tarihini okutman, görkezmen, bildirmen, nemetmen, o biz o tidi sivilizasiya aydınlığı getirme için geldik. O tidi tuvalet ulanmalı, kanalizasyon ulanmalı, uğru diyes o. Trahomdan çıkardık nemet diyesip, şol realak nemeler bilen. Yani öňüne perde, yani gelenlerine, o zatlar için gelen ok, tutmaksani, sömürme için. En açık nemesin. Ödem göz görtülü, hiç bir nemetmen, yani çekinmen, bunu yığışırman. Son onun Sovyet Soyuzu nemeden son bu zatları yığışırıp başladılar da. O şu doğrularda yığışırlar olmak. Hiç zat gidilenler o. O yönü onun sıkıllı değilenle de o Türkmen taşlak gittiler, o Türkmen öğüdü var. Bizi yeni alın diyorlar. Bu da gen bir neme. O Türkmen'e bilmedim yani beyin ulanma diyen zat yok. O bunlar lokatı gen millete öğüdülür de. Onun yani kellani dinle telpek giyme için ya takya giyme için bulunanlarım. Başkalar için demeden oklar da. Olmadı görünüp duran zatlar var da. Halmurat gözgü dürtülüp da. Yine kabinetlerine o gerçi tapar şu kabinet teğdelerinde yönü 3 tane figürü vardır. Hiç çok teğdelerinden şu adam teğdelerinde. Yönü ölüp gidemedi. Şun görün oklar mı ne? Bu ne hemş beyle deyip olan o var. Diyenem yok. Ne Kramp filan Kramp ne? 90 yıldan beri var. Onun ne olmadı? Jadanam mı? Kadanım mı? Seyrenmesin. O ne olmadı? Böyle gidenlerine de ne açısız gidenine ordun verdiler. Bu da gen. Yok o gidenine Kanunlar basit yok ediyorlar, öldürüyorlar da. Yok o gidenine de Moskva dışı itiramız anırda devam etmek için Igor Makarov. Şu taydan problem diye şu adam edip öldürsün kuyruk. O Igor Makarov ana gelip gitti geçen Kurban olayım ya. Sonra ne bizim yani devlet institutlarında bir topor nemeler var da. Ya bizim millet devlet institutunun değeri işlemeli, değmediğini ya düşünen oklar büyüğünden. Ya da bilen oklar, ya toğu diyeten ok. Ya da yeni bir zat. Ben ya Türkmen nemesine son koyurdu katı kıyın düşünen ne. Bolmada gözüne dürtülüp durulan da atlar bu da atlar. Yani çağan aklı yetiyor da. Bilmeyenler diyorlar bir topor yani yetmiyorum iyileştirme. Bu ne hilet ne mi? Halburat ben bilmedim kağıtı onu kaharlara aydiyan olmam mümkün ne? Sebebi çağan bilmeli adam bir ulukan adam bilmedi. Onu sen bir zat demeli oluyor da. O siz bir insan bir yani evinin üstünde bir zat var ama saç olan bilenim on aşağına da bir zat çıkıp olmalı. Onun ulanmasam o çürek gidiyen olmalı. Bunlarım 30 yıl bunu hiç ulanmandırlar öyle. Olmasa yani Jadanın yani Hram'ın jotayda oturunu ödem yani çüşan ağzı var ha. Yani Türkmen'in kellesini, beynesini yani çüşan ağzını patav ettim. Şu çüşan ağzının eyesi Hram o ağrık neyme gitmen ondan neyme çıkmalığını çok etitliyor. Ehli kitaplan eserlen kılandı redaktör şu. Sen ruhnamağdan başlap yani şu çay varada yazıyan yani tozancuklarını seni şunlarla. Evet. O sol yani bokurduk yani deme. Büzmek değil. Türkmen düşürüyorlar. Uçkurun sol. Yani ne bu? Şu dağıtlar için oturup görünüp durumda da bu. Ne görmeliler? O ikimiz yani bu gururun etmek bu. Yani şolar için utanç olmalılar. Onu biletmeli oraya. Almurat onu hem bedava edip görecek olsak biz onun Hasan PMD'de deyince almalı. Şu da PMD'den meren okur doğumlar.
O işlettiler yok. O Kimi utanın oktorum. O sen näme etdi de men burada edende de pensiyon menen doga. Vallahi men pensiyon siz almayan. Ne şonu maydayım men. Men pensiyon vermediniz. Sizin pensiyonu da alyan. Yok biz kanun boyunca biz düzgün tertip boyunca biz Respublikan derejetindäki personalny pensioner bolmaly. Hani kim bilir pensiya tölecek bolup dursa paran. Yo eýleki döwletlerde men 4-5 döwletde işledim de. Hemmesi pensiyon berýärler. Doğrudur. Menem Bir ýyl alwatym işlänem bolsam, 5 ýyl işlänem bolsam, 10 ýyl işlänem bolsam, şu taýdan ben pensiyon berýärdi. Ýöne Türkmenistanda 20 ýyl işler. Taýdan bir adam bilen. Diňe ýekesenler sapara ana Türkiýe çykan ene 60 götürme ýylatymyzyň ene dünküsem ýok, şunam ýok, ertesi günem pensiýasy ýok. Hatta pensiýa alyp oturan genarlama erkeklerimiz bar da şu Türkiýe çykan aktyklaryny çoğuluklarına kömek edilip. Indi şolan pensiýasynyň beren akdy. Gelip de aýmaý özi alsyn diýen. Deret bilen tapýan. Biz ýa o sapara Palmyrada gaty oňa apsyňyz diýip pensiýa gurrun etmen o edýäňiz. O ul zatlar wakan şey diýerler bular. Yok oy diýseler oğlum bizim şahsy zähmetimiz de bu şol döwletde zähmet çekip gaýtdy. Biz açyk oýnamda gaýtdyk ki. Eden zähmetini o pensiýa bolur diýip ondan guwa geçdi ol döwlet ýa ol hökümet. Inne bu revolüsiýa etdirjek bolýardyr bizi. Ona bir edip bermek. O pensiýanyň hadamyny, başga döwletden berýän pensiýanyň hadamyny bular revolüsiýa edip bermek. Öyle sol yankı sen görürün bir cümle bilen üstünde olurun. Halkın näme üçin şu elementar zatları yurtdaşlarymyzyň aňy çatanak ya düşünebilenak ya düşünese gelenak. Serhat Igor Makar 10 we 15 ýylga bir ýylda şol adamyň adyny tutýar. Şol bir öýden bir velosiped türüp beren Türkmenistanyň sen aýtmışlaryň ol yankı sneakers diýär. O hakiki bu öýden sonra ýok diýse ne aýdan. Şokolad satyp beren. Men kabul etmeýän adam men ýanyma geljek bolup nähilek demetdiler. Ol men familiýatyna baýdýan ýylamany demämiz bu ady. Indi Ferhat şol Askorpolowdostorp diýen şol direktori bar. Indi şol sarsmaz milliarder Türkmeniň baýlygynyň hasabyny. Gör bak näçe milliard dollary bar. Ol ýam Amerikanyň gara sanawyna girdi. Ýöne şol milliarddan wagt eline bir Türkmenistana gaýtaryp almaly. Ýöne men diýjek bolýan şu zatlary halk görüp bilip aýdamyzdan soň onlar çeýdik subut edemizden soň indi şol görýän Türkmeni adam hasabyny görmeýän ýekece mysal. Ozon şol firmaň ady Itera'dy. Soň açyrça ölenden soň bular paýlaşyp bilmediler. Näme Orsiýa deslemedi. Yo satdylar. Bular Gazprom'a satdylar. Gazprom'a sattırdılar mecburen. Inni ol şonu täzeden açýarda. Itera adyny tersine okuýarlar. Aret edip inni firmasy. Şu Türkmen Samsung şunu düşünmez. Nähile alaway dip taksaga mene bolýar. Ýöne şunu aret diýerler. Mene gurban boldum görüleşip mene düzen ýemese bolar iskeýänmez. Şu zatlary bir halk düşünäýmeli, biz janyp aýdyp berýär boly. Ýene de reaksiýa ýok adamlar tarapyndan. Näme üçin beýle bolýar? Menem hayran şu zat. 3 ýyl aýdyp gelýär, kimisi giýjek öňü düşünür ýa. Janyp aýdyp berýär, ýok. Türkler bilmem diye eýip goýýar. Näme sora bar bolsa Ferhat gör sapara, maňa hazat görnäne. Türkmenistana sanksiýa girdilermi? Diýilen bir soraw bar. Ýani etkeri memletini geçirýän bolsalar. Bu zatları gidliğine diýerler. O ýani aýan bolsa. O ýani şuňa bizden täköz bilen aýdýarsa, bular entäk öň aşamaty ýani şoňa taýynyp görýärler. Bu halkara nemetini bildirildi, nemette suwutnamaty çykdy. O elbetde Türkmenistanda tankta girerler. Tarihçi tankta dip tanklarım mal bolur. Ýöne biziň iýleşlendiren betmeli zatlary şu zatlara gödülük bolup, ýani suwutnama bolup biljek bolsa, ýani bir ýerde gödülýän bolsa suwuratyn almalylar. Ya belgi suwutnama
şolar ýalak deme, hüşkär bolmalydyr. Şonu demetmäňiz gerek. Sizden hem talap edilýän zat, ýetkeri nemelerimiz bardyr, guruluşlarymyz bardyr. Şolong nemesi. Onuň ýene de bu staýda ýatyrtmaly bir zat bar da. Biziň ýetkenlerimiz gynansagyň ýanky döwlete halka dälläriniň prezidenti hatam okýarlar da. Bir gatur ýalňyş tartdyr. O siziň demäňiz döwletdir. Goramaly zadyňyzdan döwletdir. Döwlet diýmek şu halk diýmek. Prezident däldir. O siziň prezidenti hatam okumaly dälsiňiz, o hatamlaryň hemme ýalňyşdyr, onu ýatyrdyk onu aýdyp geçdik demek. O şoň üçin döwletiň nemesi ýetkenler sizden onuň döwlet howpsuzlyk demesi diýär. Nähile formal neme bolsaňyz da bahanaňyz bolsa da bu zatlar sizden sorajakdyr. Sebäbi siz bir ýani döwlet institutynyň bir parçasy. O parçalarynyň birisiniň öz funksiyasy bardyr. Jogapkärçilik zonasy bardyr. Şoňa siz jogap bermeli bolsaň. Bahanaňyz bolsa da bolmasa da onu siz bir ýeriňde ýazyp alyp galyň. Şonu aýdaýmydım, bilmedim, soragyna jogap berip bildim, bilmedimmi? Menem üstümde olraýan sapara, sen gaty dogry aýtdyň da, şol işler harby mesele bilen baglanyşykly işler başardygyça ýa mümkin gadar gizlin edilýär. Ine ýadyňyzda bolsa watandaşlar şol açan 20-nji ýylda, 21-nji ýylda ýanky ol Orsiýadyň daşary iş gorunmak ministri ýanky Sergey Shoygu Türkmenistana bardy 9-njy maýa. Hamany Gurbanoğluň atasynyň gulluk eden polkunyň baýdagyna akıdypdyr da, ýeňiş baýdagy diýip şotardy. Ýöreýte samolyotda gidýär, Aňryk gidene okýara gidýär. İzine gaýdanda da şu AKP-däki harby aerodrom bar. Şo taýda ýarym ýyla goly işläp gelen Orsiýetli spesialistleri ýükläp alyp gaýdy. Ol spesialistler näme edipdir? Olar şol harby ugurdan özüm ýanky bir aviasiýa urundan biler. Olar şol ýanky kimden çaklayan zadymy eden bolmaly. Olar şol aerodromy giňeldendirler. Şol Tu-95 kysymly agyr samolyotlar kabul etmek üçin. Başa o taýda Orsiýetden getirip bir samolyot 200 goly adamy işletmäge 6 aýlap edere iş ýokda başa. Diňe o taýda uçup konuş ýanky zorlugy palasa diýilýär. Şonu giňeldilen bolmaly, şo berkitilen bolmaly. Başa o taýda näme bar? Türkmenistanyň öz samolyotları ma ýok o taýda. Bolaýana da şo 2 ýekegine remont etmek üçin o taýda bir samolyot spesialist gerek geldi 6 aýlap. Ine şol menne dolu maglumat bar şo barada. Şolar ýaly ine niýet bilen edilýär. Ine meşhurtin 2 ullap näme işlejek. Ýany bilen bir samolyot ýukaryp barar, ýa efer alyp barar, ýa spesnaz alyp barar. Gurbanoğluň şo 21-nji ýanky ýanwarda geçirjek bolan döwlet agdalşygy diýip atlandyrýarlar. Şo konstitusiýon agdalşygyny himaýet etmek üçin ýa-şoň daşyny orunmak üçin. Wessalam, o tomuz çykardylar para. Ine daşary işler Orsiýadyň orunmak ministri bar gaýtdy, içeri işler ministri bar gaýtdy, baş prokurory bar gaýtdy. Ine gelsin Orsiýetdäki ýanky harbylar ýa egni pagorlar Türkmenistanyny diňje alsalar. Olar şol diňje almak bahanasy bilen gelip şo taýda şol baza açyp türgeleşik geçirýän bolmaly. Näme niýeti Türkmenistanyny diňje aljak? Türkmenistanyny diňje alýan Pewride bilen çüli bardy. Onu ma Gurbanoğlu öz naşratynyň hasabyna geçirdi. Niýeräkçi Bayram Alim Böwrek sanatoriýasynyň Deme Halmurad ağa gaty gowy demetdiň Türkmen grajdanski aviasiýa uçanok da. Yani o sebäpler şu bolmagy mümkin. Gaty mümkin tapara. Ýa. Ýeňseden edilýär hemme goýun. Indi şu mahal kazandan uçýar. Näme üçin ala böyle kazandan uçýar samolyotda? Birinçisi Türkmenistan ähline bitgat mesele sektoryny bular Orsun eline berdi Gurbanoğlu Türkmen halkynyň elinden alyp. İkinciden ondan şol kazanyny aviasiýony zawod bar. Indi şolar gelip şol Türkmenistanyň şol aerodromlary dikerdiýän bolmalylar. Ya bar aerodromlary uzaldyýan, giňeldiýän bolmaly. Men näşe diýip düşünýän tapara, bular ýöre kazandan uçuranak samolyotlar.
Ara deme Türkmenin yani toprağını, yurdunu öz eline almasa o yurdun kimin eline değil ne şular katı açık suğu da diyorlar. İllesler o neticede o signal o suğutnama o krederiyalak meldeme değil ya da. Siz oturun fikir edin. Yetkililer vardır. Men deputat diyenler vardır, men militer diyenler vardır, yeni beylekler vardır. Şu da atlar. Siz kırada durup bilmeyen, ben yine de bir haber gaytalawaydayın. Yani devlet institutları o arada gayretin bir urumam geçirir. Aydın ulan şonu geçirmek için. De devlet institutlarının näme onun funksiyonlarının näme cevapkarçılığın näme kendi telcenen okları keni o bilen oklar men öň bilmeýänler men öz döwrümden bilýän bolýan ýöne soň adamlar okap işläp öwrendim kendi ýadım bolýan ýöne onça da ýok keni no yerli yönetim ýa yerli upravleniýe mesne upravleniýe sam upravleniýe diýil ýa-da o arada düşünje düýünden ýok o bolaýynja hem tertine beýlik döwlet ýaşap işläp demedip bilmeýär jemgyýet gaty ýerlet ýagdaýa düşüp durum şu wagt ýagdaýy şol emäň nemetinden döwlet institutlary işlenok o döwlet diýip o da adam galmandyr o da galmadyk adam siziň eliňizde däller ýa Berdimuhammedow türkmen diýler bolýar siziň türkmeniňiz däldir size işleyen adam däller. Metele şu taýda kanýan halmradaga. Evet, para üstüne bir zat koşoyun sen şu sanksiya barada berilen soru vardı. Sen aýtdyň şol suwutnamaly gerek şu zatlaryň barlygyny eskerler, suratlaryny datan alyp bolsa. Biz ýollan diýip ol hiç açan artykmaçlyk etmedi. Ýöne şontudan Türkmenistana ya şon karşısyna döwlet ya hökümet ýolbaşçylarynyň karşysyna sanksiya girdilje ol ýa %100 boljaklar. Näme üçin? Ve diňe biz seredip oturanda Türkmenistanda bolýan ýagdaý. Ve bütün dünya seredip oturuyor. Şol sana Amerikalılar, İngilizler, İsrailliler, Ýewropa bileleşigi. Ana çıkardılar Yemen'in kara koloyunu bir gamin saklap yine içine yüzlerce tonla partlatıcı madde olarak maddeyin Türkmenistan'ı yazılı haltalardı. Näme on sonra olmaz mı? Näme üçin aýdýar halmradaga ne Türkmenistanyň içinde Amerikanyň, Ýewropa Birliginiň kendi döwletiniň ilçhanalar bar. Olaryň içinde Onun özüne gerek o informasiýalaryny ýygnap otylar, ne gerek wagty bir gün ne akasyny ýşürip edil garşysyna goýar bol ol siňe öldürilen halap puşka bar. Edil şo bilen uranyal eder bütün hökümeti bilen. Gerek bolsa Türkmenistanyň özüne de dogry sanksiya girdiler. Onun görünüp duranda da halk sesini çıkarmanlygy bilen ol günahkardallygyny anlatmaýardy. Hana ortadan halk sesini çıkaranakmyn, ýöne bütün halk döwlet bolup jogap berersiňiz diýip aýdylýar. Ene şonam unutmasan, o yurttaşlar hemmemiz jogapkar şoňa. Hemmemiz jogapkar bilelim. Sesini bilen. Men bilen akdyň söz geçmeýär. Halmradaga şu ort neme diýende nemetdiň da ortaýadyň bir çağa görünüşini neme kiçik çağalarda günah ýok. Onu bir uruşa garşyrak nemeti vardır. Ýöne galany, ýa 150 milyonyň 100 milyony şu bolýan zatlara tarapdary diýip düşünilýär. Şularyň 7 arkasyna çenli jogap berer ýaly diýerler ort nemetini. Ederler bunu yani dünya nemeti diýär. Ortaýadyň soňy Putin'e bagly bolup galdy ne? Putin onu soňuna getirdi. Bundan çıkma demesem mümkinçiligim ýok. Ente güýçler var, bombalar var, nemeler var, Sovet nemetinden galan nemeler bolýar. O dünýäde bulun kimdigini, näme digini, faşist
O nemedi katı o düşündüler. O yani düşünmedik demelerine minni düşünürler. O bu nemeti Halmuradağa katı aňyrdan gelýär ýöne ýa-ni manipulasiýalar bilen taryhy ýoýma, güdleme, propaganda zatlar bilen bu üstün ýapyp ýolurlar. Bulan ýok eden milletleriniň kany 10-20 neçe. Bu Kavkaz uruşuny zadyny men her tapar ýatlaýan, genotsit diýilen zadyň nemesi şulardan gelýändir. O milletleriň ýa-ni tarihi ýady oýunun wagty şo taýda hökmen patlama bolmaly. Yüzlerçe millet. Bulan eden zatlary o Türkmeniň bir bölegi şoň, ýa-ni gökde purşam şoň bir bölegi, Orta Aziýada şonu alak. Bular şol ýa-ni edip soňam üstüni ýa propaganda tiýatrat ýa tarihi biz ýazýas, biz ýeňdik diýip demedip şol zatlaram ömür ötüýünçe geçip gidýändir demedýärler-de. Ýok, milletler ýady, geňdir, 30 ýyllanam, 100 ýyllanam birden oýunýandyr, tilkinýändir, ýene-de orta çykýandyr zatlar. Şoň üçin ortady içinden şo milletleriň özi hatap torap başlarlar. Ors milletinden hatap torap başlarlar. O hatapam nemeti gatty agyrdyr. Orsa daşyň üstüne daş koýmadylar. Eýinleriň üstüne de kelle koýmadylar. O döwlet bolma beýlede dursun. Janlardan bu torp bilmeýärler. Alak odam toňky 5-10 ýylyň içinde bolar. O da gitmedi. Yok şol 5-10 ýylda galmady. Separat ýa olgun bir gatgy pikir ortatdyňda şu Orsiýet ýa-da Putin şol daş töwerekde ezilen halklaryň uklap ýatan genetik mertebesini arnamasyny oýur. Hakikaten şeýle şol. Inni ýa-da gaýtmak ýok. Görüp otursa tendensiýany nira var ýatny. Halklar oýanyp başlady. Gazaklar bir çetden, özbekler bir tarapdan. Gırgızlar hatta şol öňüne ýazylyp ýatan täzeňe prezident oğlunu patlyk edip Putin'e arz etjek bolýardy. Diňe şu mahar tepkide oturan elini aýagyny titredip bizinkiler. Galany Azerbaýjan ana sözüni gögörtdi. Ýemede Qarabağ meselesinde. Ermeniler bizden o DKB'den çykjak diýip boldy. Ýa-ni Moldowalar öz tarapyna garat. Ukraina öz azatlyk üçin ýa terhet deme. Bawarapdan başga hemme kişiler garşysynda şu. Diňe Bawarap Putin'in Bawarap bolaymy anlada. Mümkün ikisi ýa-ma bir ýerde bulan ýa atalarynyň götü katylşan ýeri gatyp bolaymaga ihtimal tapar. Ya beýdip ikili aýagy bilen ýapyşyp ýatmalar, bütün dünýä muny görüp durlar. Indi sen aýdýar ýa ýylyşymy sorup beripdir-de, sanksiýa berilmezmi? Şumal bütün dünýä Orsiýadan garşyna sanksiýa beripdir. Bularyň ikimizine gülýär, sag bolmaý, bereketli, gatnaşymy gün geçtikçe güýçlenýär diýip aýdy. An bolýa güýçlenýän bolsa, şu Orsiýadan alan sanksiýadan size alarsyňyz näçe bolsa. Ýöne men gynanýanýarym. Şu sanksiýan agrymly böyle halkymyzyň hem gerdenine düşüp, ewersiýetini çykarman otursa. Sen soňra halkym bu kynçylyklar bilen öwrenşipdir Halmurat. Bu zatlar sanksiýan da ýuwdur mukaram diýip durmuşlar. Why gitse bolýa, ýa diýanlar barda gitse bolýa ogurlarnym ýany bilen akysyn ýa-da kabir. Şola gitse bolýa ýa-da Akbaýdagy taşlar. Ýok watandaşlar. Ýok ýurtdaşlar. Olar hemmejigini dirka jogapkärçilikle çekmeli. Şu Niýazyň ölene şuny söýledim men gynanyp otyr. Onuň şu oýlap tapar halkyň wekillerini ýa-ni araba mindirip ýa-ni kiletgel araba mindirip owa şäher aýlajak. Ýüzünde de ýazmaly araba. Haýsy diýmeden welaýetden, haýsy tireden, haýsy taýpadan ter Niýazyň diýen sözüň o halkyň öňüne çykyp aýtdy parlament. Neşeýdir şular. Menem aýtdym birden separataş döwür soňra şu hökümet şu araba minmeli bolaýmasyn näçe goýdy men edip mikrofona çykdylar. Ne bolýan datdy? Inni Gurban ulam tokumy bilen, gorguçylary bilen, mehemeti bilen, prokuraturasy bilen, akly şol egini pagorlary bilen harbalardan maşy hemmejigi gitmeli bar.
şu sanksiya bilen bilelikde ya cezasyny çekmeli bol. Gitjek gerler ýok. Men begen kabul edýär şu Putin edip beren işlerini bir tarapdan halk bilen gyryndyk dur şoňa gynanýar. Begenýän tarapma Putin öz hereketi bilen bütün dünýäni öz garşydyna goýdy. Ýogsam şu bolmadyk bolsa Türkmenistany azatlyk ýenim 100 ýyllanam ýok, 1000 ýyllanam ýok. Şu toprağın üstüne yaka Türkmene malmallarına yörede oturup siyasetini gördü ve satara. Birinciden üç nesil halkımızı kördekin oydular. Allı sonu 60 oturun Türkiye azındılar. İdine gaytmak yok. Yani gören 60 oturun. Deme Halmurad ağa familyalar çöplep demedik bölür. Pullu Türkmenliğin demelerini hem daşarı urtak demelerini blokir ederler. Bağırdı ne? Onu ederler. Mesut Dinamçın var ya sotak. Sol Orstiýatyň territoriýasyna my, Belarusda my, alan iki yaka Türkmen diasporasy var. Ya Türkmenistanly var milleti ütköşüge bolsa halkyna wagt-wagty oturarlar ya şoňa garşy istat diýip bilmän oturan adam. Ne şolary ýygnap aňyrdan ola görkezme urada bularyň bärden samalýoda mindir urada. Ol sesem ýok, sedada ýok. Näme üçin jogap beren Orstiýat ol azat kepke diýil ýani ýygna wagtydan üçin. Ha? Ol insan hukuklar dälmi? Ýutdular. Bütün ana ýa-da dünýä hukuk goraýjylar. Näme üçin eger bolýa azady hiç kim tananak diýil Türkmenliň şol blogerlerinden başy. Bu Mikhail Saakashviliň bütün dünýä tanýar, reformator hökümet. Ukraina arka duran üçin o prezident onu aýrytly hereket edip Gruziýan territoriýasyny şu korrupsiýa diýen zadyň harpyn goýman kökü damarlaryny ýok etdi. Ýa-ni bir organizowany prestupnost bilen bilelikde. Yani goromaçylykly jenayetkarly, wardakoly hemmesini külün çykardy. Gruziýada beýram alanlar. Inne onuň any türmede saklap otyrlar 2 ýyllar. O benden görýän gününi it görse göze agarjak. Kim halas edýärsin? Kim alady diýe. Hani hukuk goramaly, dünýä goramaly. O bizimkiler o Warşawa baryp şu taýda tribunuda 2 minut wagt berdi. Honun mersi bolýar. Hamalar iş bitirenýär. Wahy, janagyn biz şu gapylardan bundan ulrak toýlardan kowurup gördük diýen. Umumy söz bilen aýdymda tapara. Birleşen Milletler Guramasynyň tribunasyndan çykyş edip aýtdyk. 54 döwletiň öňünde. Ene Türkmenistanyň hökümetiniň edýän jenayetidir. Näme çare gör? Hiç de. Ýeke çare şolar. Halk ayağa alyp gerek bolsa şolar aýkyň boýuny sowurmady haky bar. Oňa da Birleşen Milletler Guramasynyň insan hukuklary barada kabul eden jarnamasynyň giriş sözüne preambulasyna ýazyldy. Ähli hak hukuklary elinden alynan milletin ya halkyň gozgalyny galmagy dolu haky bardyr. Ene Türkmen elinde näme hak hukuk gal şu gün. Aýt birje insan apyrna diňe ölmek hakymyz bar. Başga ýok. Orada daşary ýokdy. Orada daşary ýokdy. Öýüňde çağalyň ortasyna aýaňy süýnüp amanadyň tawşyrjak aladan ýok. Demek hem hak hukukyň elinden alyn, algogalyň. Öz hakyny talap et. Näme üçin ýok? Ene şu meseleler bizim hemmemiziň öňümizde dur. Ýoldaşlar. Yurttaşlar. Vatandaşlar näme diýip aýdýan başga tapara. Sen aýt bolmasa. Ben Halmurad ağa men pensiýam bermese daha da içjek gatdy. Bolly gutorolyn. Var onu şu yerde jemlärim. Sorag ýokmy tapara? Seretip gör. Sorag ýok ýaly. Mene sorag guramak. Bolýar. Aqty gazy oýunyna gelermi? Deme, ol Kıtay bilen Türkmenistan oynanok, Orset bilen Kıtay oynaya, yani Kıtay'a o yani biz bilen asnaşıklı Mehmet meseniz Türkmenistan bizim elimizde diye. Kıtay'a şonları yalak signal veriyor da. O Kıtay buna cevap tapar, o Kıtay yani Orset'i Türkmenistan'ı bile yitirenle da on özüni yani Avrupa bilen Amerika'dan doğup bilen nokta. Şoň üçin Xitay bu datlary gatyp bakym hem doğru çözer. Bu datlary Xitay çözmäge güýji ýetýändir, aklym ýetýändir. Başka soru var mı?
Başka soru yok boldy Halmurada. O deme mesai zamanından kän wagt alýan, oňa ikisi tölemelisiň, onu neme deyin men. Soň üçin. Böyle ya. Boranla Böyle. tapara tavolun gelen üçün o şular yani. Sağ ol Halmurada. Sohbetleştik. Sağ ol. Vaktan Doğruşölüň hiç ýeňdeňiz garaşmaň bular alýas bular. Üýşürum ýakýas, onu hiç demetmäň. Meni ýakýas diýme, saparaga diýip deme diýerler. Ol ýöne özüňiz diýäňiz, ýakmaly diýäňiz. Bular ýakmadan başga da adam balmady bular. Bolýa sağ bolun, taglykda görüşelim. sağ oturun hormatly ýurtdaşlar, dinleýänler üçin oturun oýlanyp pikirleniň, özüňize gerek netijeni çykar. Hemmäňiziň öňünde sağlyk.